Prezident Volodymyr Zelenski Ukrainanyň bir taraplygyny ýylan etmäge we parahatçylygy üpjün etmek üçin ýurdun günnä gorunnaky dagwaly sebäplerde eglişige gelmäge taýýardygyny aýdandan soň Rus we Ukraina gepleşikçileri 2 hepdeden gowrak wagt içinde Istanbulda ilkinji ýüzbeýüz gepleşiklerini geçirýärler. Taraplaryň arasynda odal ýüzbeýüz we video arkaly geçirilen gepleşiklerde hiç bir ilerleme kazanylmady. Zelenski gepleşiklerde Ukrainanyň ileri tutýan uğurlarynyň öz ýygytyrlyk we territorial bütegüýlük boljakdygyny aýtdy. Ol 27 mart akşam eden ýüzlenmesinde Ukraina hakykatdan hem haýal etmän parahatçylyk kazanmaga çalışýar diýdi. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan gepleşikleriň öňe syrasynda eden çykyşyny taraplara gepleşiklerde kazanılan ilerlemäniň Zelenski bilen Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin arasyndaky duşuşyga ýol açjakdygyny aýtdy. Erdoğan gepleşikleriň anyk netije berjek wagtynyň gelenligini aýtdy. Haýal etmän atışygy togtatmaga çagyrdy. Bu wagtçylygyň öňüni almak iki tarapyň özlerine bagly bolup durýar diýdi. Erdoğan bu gepleşiklere beýemçilik etmäge 27 martda Putin bilen geçirilen telefon gepleşigine razy boldy. Türk lideri 28 martda geçiren hökümet meclisinden soň telewizionyada berilen çykyşynda Zelenski we Putin bilen aýry-aýrylykda geçiren telefon gurrunlarynyň oňyn tarapy ilerleýändigini aýtdy. Ýöne hiç bir jekmejek maglumat bermedi. Zelenski buradan Kiýewiň hödürleýän howpsuzlyk kepillikleriniň Ukrainanyň ýadra ýaragysyz saklanmagyny hem özüne aljakdygyny aýtdy. Ukrainanyň daşary işler ministri Dmitry Kuleba öz ýurdunyň bu gepleşiklerden iň köp umyd edip biljek zadynyň atışygyň besedilmegi bolup durýandygyny aýtdy. Biz adamlaryň topragyň ýa-da özüňi söwdasyny etmeýär Kuleba sözünün üstüne getirdi. Rusya 4 hepdeden gowrak dogam edýän sebäpsiz çoluşy netijesinde Ukrainanyň hiç bir uly şäherini ele geçirip bilmedi we 25 martda esasy ünsüni ýurdun günnägor tarapyna, Moskwa tarapyndan gollanýan separatistlaryň soňky 8 ýylda Ukraina goşunyna garşy sögeşýän ýeri bolan Donbas sebätine gönükdirýändigini işaret etdi. Ukrainanyň harby güýçleriniň baş ştaby 29 mart eden soňky beýanatynda Rus güýçleriniň ýurdun dürli künjeklerini ýaşaýyş ýerlerine raketa zarbalaryny urmagy dowam etdirip, ýangıç ambarlaryny nişana almak bilen logistikany çylşyrmlaşdyrmagy we insanperwerlik krizisi üçin şert döretmäge çalışýanlygyny aýtdy. Soňky günlerde Kiýew, Lwow, Rivne, Jitomir we Lutsk ýaly bir näçe şäherde ýangıç ambarlaryna hüjüm edilenligi habar berildi. Ukrainanyň gysgaly kömek gurulugy 29 martda Ukrainanyň gün ortasyndaky port şäheriniň Mikolaýew Sewit dolanýaryş binasyna urulan raketa zarbasynyň adyndan 3 adamy öldürenligini we 20 adamy yaralandygyny habar berdi. Şeýle-de Ukraina resmiýetleri 29 martda Rus güýçleriniň bir gün öňe demirgazyk günnägor Harkov Sewitiniň Lyubotyn şäherine raketa zarbasyny urup bir näçe jaý yer bilen ýegsan edenligini, bir näçe adamy yaralandygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň uly derejeli goranmak resmiýeti jurnalistler bilen anonimlik şertinde gurlaşyp Kiýewiň olaýyndaky Rus güýçleriniň esasan goranyş pozisiýasyna galýanlygyny, ýurdun başga ýerlerinde hem kän öňe ilerlemeýänligini aýtdy. Britan harby aňtogullugy 29 martda Ukrainalaryň Ukraina paýtagtynyň demirgalyk günwataryndaky gaýtogularyny dowam etdirýändigine garamazdan howa zarbalaryny urmak ukyby sebäpli Rus güýçleriniň Kiýew üçin şinnem düýpli howp bolup galýanlygyny habar berdi. Rus goşunlary gawalan port şäherini dowamly we agyr topakyna tutup Mariupol edýän hüjümlerini dowam etdirip Goranmak ministrligi 29 martda aýtdy. Emma muňa garamazdan şäheriň merkezi Ukrainanyň gödekçiligine galýar diýip ministrligiň beýanatynda bellenýär. Russiýanyň Goranmak ministri Sergey Shoygu 29 martda Moskwada eden çykyşynda Russiýanyň Ukrainadaky harby operasiýasynyň birinji tapgyrynyň esasy wezipeleriniň berja edilenligini öňe sürdi. Şeýle-de Shoygu Rus goşunynyň soňky 2 hepdeniň dowamynda 600 tögeregi daşary ýurt söwüşçüsini öldürenligini aýtdy. Bu onun cemaat gözüne 2 hepdelap görünmän 2 gün içinde telewizionyada ikinji gezek görnüşi boldy.
Onun il gözünde görünmezligi, nirde bolýanlygy we saglyk ýagdaýy barada bir topar soragyň döremegine sebäp boldy. Şu aralykda Kreml 29 Martda Moskwa bilen Washingtonyň arasynda howpsuzlyk meselesinde gepleşik geçirmegiň zerur boljakdygyny, emma ABŞ-nyň prezidenti Joe Bidenyň Rus kardeşi Vladimir Putin'e gönükdirilen şahsy kemsitmeleriniň büyük ýurduň arasynda gatnaşyklara gutulgusy ýagdaýda täsir ýetirjekdigini aýtdy.